Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yatma. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yatma. Hemmejaňyze salam. Men Altyn. Habarsız galma gepleşigimiziň 311-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, men gepi gysga tutjak. Sebäbi bu bölüm bombitski bölüm we size ýatladayyn ýekeje like basyp bölüm baradaky pikiriňizi ýazyň. Men bolsa göni täzeliklere başladym. Klip täzeliklere başlaýas. Täze klip bilen täze yüz we Sabrina Man daş ara. Sabrananyň köpden bäri rusça aýtýanyny eşdemokdym. Men her gezek diýen, ýene bir gezek diýen, soňky döwür hip-hop dünýäsinde täzelik köp. Esasan klipler köp. Berekella oglanlar, malatçy. Меня от никого ближе тебя, и я так боюсь тебя потерять. Моя девочка знает, что мы связаны, детали одного пазла мы. Ahmet Damdam ogly Aydın Trend bilen täze klip ödürledi. Aslında gysga film diýsemem bolar. Köp zähmet edipdirler, giden senaryo düşüripdirler. Ýöne şo ses üçin mikrofony ýaka dakmaňyz da bolmanır. Bar professionallygy öldüripsiňiz-de. Wagtçalar ýaly maýda zatlary ünseriň. En ataň nerede bolsa bize dawaly zat gerek gelir. Ýöne bir kızıllan gymmatly zadadyň bar eken. Şo kızylja Moskwiçiňi bire satyp goýbersen, şo Moskwiç. Barda kızıl Moskwiçi, atamyň öýlerine, sen bilen duşuşdan menip çykardım. Arzuň barmy diýdi, şorgunlar gaýdyp geldi. Sorapy näme diýdi, barym berildim. Ýene bir täze klip Mekan Atay fit Dizet. Allan. Seni Allah'ın edeyin. Şonda da yatmasa bakarın yanına çekeyin. Seni Allah'ın edeyin. Şonda da yatmasa bakarın. Didar Nurberdiýewden täzelik. Türk dilinde kafes. İçimde kafes, kalmadı nefes. Dertlerim bitmez aman. Sanmıyor musun? Bu işler kolay, seven olmak baya olay. Yine bir ütköşücük täzelik goşup geçeyin Timur Umirov'dan. Canı sesi Hemra Recep dinläliň täze ölüm. Ne acap şeker ballarım, saçını ipap doymarım. Gel yanıma ap kollarım, aylıfını tezevülüm. Ne acap şeker ballarım. Inni gelýär Salkaydym Time, Oğul Vivi, Riyemova, Canı sesi Käkilik. Dostlar, ünserdinizmi? Jeytunur soňky wagt yaman passiv, täze gepleşik hödürlänok. Jeytunur, näme o? Baýadyňmy? Pulun köpeldim. Näme üçin gepleşik ýok? Hemen salam dostlar, hemen da geç ýaşy, Altynyň zamyçaniyet geçişi ýaly. Hakykatdan 2-3 aýdan bäri menim täzelik hödürlämok, täze gepleşik hödürlämok ýöne. Ünseren bolsa men ýakyndan ýydarlayan dostlarym bilýändir men. Köprak Aşgabatda bark gaýda otyn. Bu näme diýmek? Bu diýmek täzelik etjek bolýar. Formatyň daşynda ütköşük bir täzelik etmek üçin esip bolsa, gepleşiklere de dowam we Türkmenistanda iň trend, iň popularny sunwaty işgär bilen ýakynda gepleşigimiziň anonsy bolar. Lentada soraglaryňyzy ýazyň. Janyňyz sag bolsun. Google, saňa da degişli bir kaýdan täze gepleşik bilen geljek diýdiň. Şo gidişiň eýýäm 3 aýam geçendir.
Bilen olsanız täze proýekte başlajak diýipdik. Ýöne gittin diýenler vardyr. Ýöne biz gidemiz awam nesip edenden azjyk bir aladalamyz bardy. Olar düýnüşdirdik. Inni nesip bolsa täze proýektiň ssenariýasyny ýazmak prosesi ýa düýnüp barýar. Iň ýakyn günlerde gyzykly bir kontent bilen mediatymyda nesip bolsa proýekte garaşýan bolsaňyz şu video like goýuň. Bizem nesip edenen syýamky işlerine girişeriz ýakyn günlerde. Ona näme hemmäňize üstünlük sağ olun. Empo şahacığına Eldar Ahmedov bilen başlaýar Söýgümi. Yine bir Empo täzeligi Citizen ve Swiss 347 drama aydım. Gowulupdyr haladım. Yaz gözleri damı İsteyat hep ediyona bu drama Çippesal şekerlerle uğrum başka taraf Yıkıp yazan turyan yaraları sarar İçine çek ya bu dertime növrünün zattımı vermedim mektim. Mehrep Piruliyevadan täze aydım. Bizi Söýgümiz gorar. Bu eller gelme bir daha hiç dolanmaz. Beyle sevmek, sevilmek her kime düşmez. Bu vaktin kadrini bilmezsek bolmaz. Bir de aldamaz. Inni gelýär iň gowy şahajyklarymyzyň biri köneleri ýatlaşajagyny. Muhammed Meredov söýýäne. Yine bir köneleri ýatlaly DJ Morik maňa sen gerek. Men yüreğim diňe senip oraya. Inni gelýär tesirleri okuma şahajymyza. İlkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Nowruz Ýaýlasy. Salam meditama işiňizde udaçy. Köp sağ olun. Bize Instagram'dan yazıp bilersiňiz. Yeni bir tesirimiz Ihlas Anolif. Meditama başarılar. Çok teşekkür ederiz sizin hem işinizi. Oli üstünlükler. Yeni bir tesirimiz Gülcemal Berdiýewa. Salam meditama işinizi üstünlük arzu etýän. Men birinji boldum şu ýerde. Gynansak da yetişmäsiňiz. Inniki bölümden isip bolsa birinji bolarsyňyz. Umydy elden getirmeli-de. Yeni bir tesirimiz Parahat Arslanov. Gatty gowulupdyr altına ekrany bezäp dursun, göz değmesin Allah'acan. Tesiriniz için köp minnettar. Bu bölüm näýeli bolupdyr, onam hökmen tesirlerde belli. Inni gelýär soňky tesirimizi Han Seyitov. Salam meditama, salam Altınay. Her gezek sagada seredip garaşyp oturýan şu gezek 4 gün geçdigölin içim osy. Aýryp bolanok täzelikden hem-de Altınaýyň gülküçünden. Ay, tesiriniz için köp sağ olun. Dostlar, bu bölümde täzelik azy, ýöne gyzykly täzelikler bardy we Jeytunu bilen Guganam diňlediňiz. Iň ýakyn wagtda täzelikler bolýar. Ýöne bular hiçlay iň esasat näme özüňizi gowy serediň. Inniki bölümde görüşýänçe, hoş, sağ olun. Bismillah diýeň ýene. Şey diýsem gowul ýa-şa täze öwrenim. Молодцы. Молодцы, ребята. Dikkat koymaňyz. Ey, dur, nire gidip barýaň? Ey, metdim, canım, şey kiçiken şey köýnekge aýdym, aýtýardım bilen. Köýnekge aýtmam, özüm kiçijik gyz aldy ýa-ni. Sevgimi. Sevgim amay. Ay sağ. Bana ne sen gerek canım, bilmem.
mi? Gariyam aşra. Ne söylerler men? Ben yüreğim başlıyor. Menem süngeme canı bir. İyiden aytacak.